Salam hormatly watandaşlar. Ýene-de siziň bilen Myrat Gurbanow. Şu gün 2024-nji ýylyň 8-nji fewraly hepdäniň hem penşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu günki çykyşymyň temasy kim ýeňer, Serdar Robokopmy ýa-da Gurbanator? Men şu meselede size bir ýörite wideolar görkezerin, ýörite subutnamalary görkezerin we siz özüňiz diýersiňiz. Türkmenistanda kim prezident? Türkmenistanda döwlet barmy? Türkmenistanda döwlet meseleleri nähili seredilýär? Ine şu zatlary özüňiz subutnamaly seredersiňiz. Ine hormatly watandaşlar, Siziň bilşiňiz ýaly, Türkmenistanda 2007-nji ýyldan bäri Türkmenistany prezident hökmünde Gurbanguly Berdimuhamedow dolandyryp gelýär. Siz maňa diýersiňiz, Myrat aga, ýalňyşýaň, 2022-nji ýylyň on ikinji martynda Serdar Berdimuhamedow saýlandy diýip aýdyp bilersiňiz. Ýöne ofitsialno Hawa, Serdar Berdimuhamedow bikanun ýagdaýda biziň saýlaw seslerimizi ogurlap saýlandy. Özi dört prosendem alynmady. Şo sebäpli saýlawlar ýaňky anulirowat pätiklenmelidi. Ýöne şo bolmady. Şoň üçin biz oňa bikanun prezident diýýäs. Gurbanguly Berdimuhamedow bolsa ýaňky Gazagystandaky bolan 2022-nji ýylyň bäşinji ýanwardaky Gazagystanda halkyň galanyny görüp, biziňem DWT toparynyň on bäşinji ýanwarda 2022-nji ýylda gurnalan protesti göz öňünde tutup, gorkup, der gaçyp gidip döwletden, ýene gelip, indi men-ä çydabilemok ýeke özüm diýip, ogluny fewral aýynda usileniýä çagyrdy. Usileniýä näme üçin çagyrdy ogluny? Sebäbi ýeke özi çekenok. Bäş gün işlese, işlese bir hepde dynç alýar. Hökman kreslany biri garawullap durmaly. Kreslo, prezident kreslany biri garawullap durmasa, wezipesini Gurbanow ýaly ýa ýene bir beýleki oppozisionerler ýaly adamlary galdyryp, ýaňky muny tussag ederler diýip gorkup, men ýok wagtym dežurny hökmünde diňe kartinka hökmünde öz ogluny saýlady. Ine şular ýaly saýlawlar geçdi, ýöne Gurbanguly Berdimuhamedow meniň pikirimçe prezident wezipeligi dowam edip gelýär, realno, ofitsialno bikanun Serdar Berdimuhamedow prezident kreslany gujaklap otyr, robokop ýaly, me ýöne neofitsialno ýaňky realno Gurbanguly Berdimuhamedow öz prezidentligini 2007-den bäri dowam edip gelýär. Bu näme üçin şol wezipäni sypdyranok? Sebäbi şo wezipäni alan adam hemme zada ygtyýarly. Kanun bozmana, adamy öldürmäne, adamlary ýaňky gysmana, islän zadyna kaýyl. Alty, ýedi, on sany aýal saklamana, birnäçe çagalaryny welaýatlarda ösdürip hökümediň hasabyna saklamana, birnäçe dogan-garyndaşyny hökümediň hasabyna Türkmenistany talap pullary ogurlamana we şuňa meňzeş zatlara. Eden-etdilik, bihepbeçilik, bidüzgünçiligi göni ýola goýup şonam esasy awtor, esasy aktýor hökmünde şony etmäne ine Gurbanguly Berdimuhamedowyň prezident wezipeligi mümkinçilik berýär. Ine şoň üçin şu wezipeden gidibilenok bul. O Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy öz pardon, öz tohumynyň milli lideri o zatlar ýöne halkyň aňyny aýlamak üçin. Hemme zatlar prezident wezipäň daşynda bolup geçýär. Şoň daşyna aýlanýar hemme zatlar. Ýaňky Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy Hakyna seredeňde ýöne maslahat berýänçi boldy. Kanun çykaryjam däl aşakda mejlis bar. Ýöne tassyklaýançy seredýänçi. Bul näme etmeli adam? Bul toýlara ýygnaklara baryp telpegini aldyryp men ýaşuly hawa diňleýän hawa gowy maslahat ine Serdara-da biz maslahat berýäs diýip oturmaly adam. Boldy. Ol pampersli ýaşulular bilen bilelikde öz pampersini geýip, ýaňky ýygnaklar geçirip, şo ýerde el çapyşyp oturmaly adam. Hiç zada, hojalyk işlerine, döwletiň dolandyryş işlerine, döwletiň ýerine ýetiriliş işlerine goşulmaly däl adam düýbünden. Ine şony etmän, ýaňky Halk Maslahatynyň ýolbaşçylygyny, ýolbaşçylyk wezipesini etmän, Türkmenistanyň ýerine ýetiriliş hökümetiniň işlerine goşulsa, onam alyp barsa. Türkmenistandaky obýektleri açyp, zat edip, görkezmeler berip dursa, onda ol öz oglunyň ýüzüne tüýkürdigi bolýar, öz oglunyň wezipesini, haklaryny ogurladygy bolýar we ýene-de kezzapçylygy dowam etdigi bolýar-da. Men Serdara düşünemok. Serdar Berdimuhamedowyň hiç hili awtoriteti ýok. Hatda özüniň ýanynda awtoriteti ýok, özüne. Öz-özüne sylagy ýok. Kakasynyň öňünde hatda oglam däl, bir keseki adam ýaly. Ine Gurbanguly Berdimuhamedow MHM başlygynyň, MHM ministriniň haklaryny ogurlaýar-a. Genprokuroryň haklaryny ogurlaýar-a, baş prokuroryň. Mejlisiň başlygynyň haklaryny ogurlaýar-a. Şol ýaly öz oglunyňam haklaryny ogurlaýar, şonam itçe hasap edenok. Ine men şony häzir size düşündirdim. Hormatly watandaşlar, ine men size birnäçe wideo görkezeýin. Ýöne wideo görkezmekkä bir zat aýtjak bolýan. Ine Türkmenistanda Kanunlar işlänok. Türkmenistanda Konstitusiýany hut Gurbangulynyň özi aýagy bilen depgileýär. Türkmenistanda kanunyň esasynda adalatlygy, kanunçylygy talap edip bolanok. Türkmenistanda hukugy we hak goraýan organlar Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowyň görkezmelerini ýerine ýetirip, özleri halkyň haklaryny bozýarlar. Özleri Konstitusiýany bozýarlar. Paralar alyp döwletde korrupsiýa ösdürýärler. Şul Berdimuhamedowlaryň diktator režimi diňe korrupsiýany ösdürip bilýär, başga zady ösdürip bilmeýär. Türkmenistany öňe akidip bilmeýär. Türkmenistanyň halkyna bilimler berip, internet açyp, gözlerini açyp bütin dünýä bilen bile gidişip gidişer ýaly mümkinçilik döredip bilmeýär. Sebäbi ony döretse halk derrew bir günde şuny Ýaňky tussag edip türmä basar ogul ikisini. Gaty gowy düşünýär şoňa. Indi şoň üçin internet, YouTube, Facebook, ýaňky beýleki sosial medialary ýapýar Türkmenistanda. Gurbanguly prezidentlik işini dowam edýär. Hemme esasy şertnamalary özi prezidentde derek gol çekip we başga döwletlere gidýär-de şony ýerine ýetirýär. Ol bir masgaraçylyk. Öz ornuňda, kreslaňda gömülli otur, hiç zady başaraňok, sokulma hiç ýere diýip, ýene-de öz ýegenlerine ynamyny berip başlady Gurbanguly. Öz ogluna ynam berenok sebäbi şoň hiç zat başarmaýanyna gözi ýetip, sen-ow bu gidişiňe hem prezident kreslany gidirersiň, hem döwleti gidirersiň, hem biziň ýaňky hemme mümkinçiliklerimizi gidirersiň diýip oňa sögýär. Sokulma diýip. O görgüli Serdar Berdimuhamedowam kabinet ministri geçirende robokop ýaly otyr diňläp, san tehnologiýalaryň arkasy bilen geçirýär. Ýaňky adamyň ýanyna baryp ýygnak geçirip bilenok. Gepläp bilenok. Siz geçirilen ýygnaklaryň başdan aýagyna çenli gördüňizmi telewizorda, Watan programmasynda? Görmersiňiz. A görere zat ýok. Ine şonuň üçin Serdar Robokop dogrudanam hiç zady başaranok, düşünenok, maňa degmeseňiz bolýar diýip, getirilen dokumentlere garamazdan gol çekýär. Meniň adymy tutmaň ýanyma gelmäň diýýär. Ine şol ýaly biziň Türkmenistanymyzy dolandyrýan bir kezzap, saýlawlaryň saýlaw seslerimizi ogurlan kezzap Türkmenistany ösdürermi ýa ösdürmez? Ýazyň kommentariýalarda. San tehnologiýalara ýygnak geçiren bolup bütin dünýäde dünýäni üstünden güldürýär. Ine Serdar Robokop. Men näme üçin Robokop diýýän şul adama üns beriň. Robokop ýaly pozisiýasynam çalşanok. Şol öz pozisiýasyny çalyşmana-da gorkýar şul. Ine men gürleýän. Men ine aýdýan Serdar Berdimuhamedow Robokoplygyň goý bütin dünýäni güldürme diýip ine elimi galdyrýan. Ýaňky heňimi üýtgedýän gürleýän-dä. Bir diri adam ýaly. Serdar Robokop bolsa robot ýaly gürlän. Ýaňky şuňa elini galdyrmagam bolanok, hiç zat etmegem bolanok. Bu görgüliň hemme haklaryny alypdyrlar. Bu diňe öz kezzapçylygyny edýär, ýaňky bir aýal maşgalany zorlaýar, ony zorlaýar, muny zorlaýar, keýp çekýär. Indi tirýek basmana muňa Gurbanguly gadagan etdi, indi araga geçdi, piwä geçdi. Ine, bar edýän ýaňky bihepeçiligi. Türkmenistany dolandyryp, onuň. problemalaryna düşünip, çözüp, çözgütler berip ýa-da özi bir sistema gurup, her bir oba hojalykda bir ýöriteleşen sistema, ýaňky kredit bank ulgamda ýöriteleşen sistema, nebit önümlerini önümlerini öndürmekde bir sistema, harytlary Türkmenistanda aýlanmak, paýlaşmak, satmak şul ugurda täze sistemalary gurup, beýleki döwletde ýaly ýaňky öz kabinet ministrini ösdürip bir yzygider öňe gider ýaly adam däl. Sebäbi bilimleri ýok. Ine siz diýersiňiz ine Robokop diýip näme üçin aýdýaň Myrat aga? Ine men aýtdym. Robokop ýaly otyr. Robokop ýaly gürläbem bilenok, robot ýaly gürleýär. Olam okap aýdýar, başga zat aýdybilenok. Hatda ýygnaga gatnaşýan adamlar hem üstünden gülýär. Gurbanow gowy belläpdir Robokop diýip. Şu Robokopdan bizar bolup aýdýan zadam ýok. Ýöne biz ýaňky masgarabaz ýaly telewizora çykyp okap aýdyp bilýäs. Şuň ýygnaklaryndan bizar, hiç zada şo ýygnak getirenok diýip aýdýar. Kakasynyň görkezmesini ýaňky ýaňky çözgütlere gol çekýär, birini aýyrýar işden, birini goýýar. Özi hiç hili netije alyp bilenok. Şu ýaly bir näalaç edeýin adam diýip ine üstünden kabinet ministrdaky ýolbaşçylar gülýär. Ine şol ýaly zatlar bolup geçýär Türkmenistanda. Geliň men soňky birnäçe günüň içinde Türkmenistanyň ofisial Watan programmasynyň, ýaňky resmi taýdan media edýän Watan programmasynyň ýaňky wideolaryny görkezeýin. Şol ýerde geliň seredeliň, Serdar Berdimuhamedow näme işleýär? Watany dolandyrýarmy? Prezidentlik wezipesini ýerine ýetirýärmi? Ýa Robokop ýaly Robokop ýo ýaňky Robokop wezipesini ýerine ýetirýärmi? Robokop roluny ýerine ýetirýärmi? Göreliň şony. Men size birnäçe wideolar goýup bereýin. Özüňiz üns berip seredersiňiz. Ine mysal üçin Watan programmasy ine 4 fewralda bolup geçen zatlary geliň seredeliň. Men çaltrak aýlaýyn ine ýygnak gidip dur ine mysal üçin. Robokop ýygnak geçirýär. Üns beriň. Hiç şuň suraty üýtgedimi? Prezident bolup başlandan şu güne çenli näçe bir ýarym aý, bir ýarym ýyl. Hiç şunuň ýaňy pozisiýasy üýtgedimi? Şo aýdyşym ýaly masgarabaz üç sany kompýuter çep tarapynda dur, çep eliniň ýanynda. Onuňam ýaňky syçanjyklary, ýaňky işlenýän syçanjyklary ortada dur. Ol diýmek Uborşsa gelip ýygnap şo ýere goýup gidýär bul ellänogam. Gorkýaram ellemäni. Bir aýdaýmasyn şul kompýuterden başy çykýar diýip. Ine sag tarapyndaky üç sany monitor nämä gerek? Üç sany beýleki monitor barka beýleki üç monitor näme berýär? Bul bir peýzaž. Bular bir kartinka döredýär. Robokop kartinkasy. Ine Serdar Robokop. Arkasynda-da Türkmenistanyň gerbi, iki sany baýdak. Bul bir masgaraçylyk. Şu arkasyndaky baýdaklary we gerbi masgara edýän Robokop. Ine. Bulam Robokowyň kömekçileri, kabinet ministriniň orunbasarlary. Şular gürlese gürlemese bir zat ýazyp durlar. Eger dogry seretseň şolar surat çekýärler. Üns beriň! Giňişleýin ýa giňişleýin däl san tehnologiýalar ýygnak. Sal tehnologiýanyň ulanylýan ýygnak. San tehnologiýada ös ökde bolsaňyz, interneti näme üçin açaňzok? Näme üçin internet Türkmenistanda ýaýranok? Näme üçin internetiň üsti üsti bilen adamlar wiza alyp bilenok, zaýawka berip bilenok, ýaňky arzalar bir topar sprawkalar alyp bilenok, bir topar işlerini, administratiw işlerini internetiň üsti bilen edenoklar. Näme üçin Türkmenistanda ýöriteleşdirilen san tehnologiýa sistemasy girizilenok? Hany Telewizoram çykaryp allak görkezdiňiz, ýaňky Hytaýdan getirip. Hemme zat edip allak görkezdiňiz. Ol ralyçy, gurbanator. Rally maşynlaram bejerip gördi. Aý men oturyp neme edýän. Bolmadyk kitaplaram ýazyp gördi, görkezdiler. Ýazylmadyk, ýagny öz elleri bilen ýazylmadyk kitaplarynam ýazyp geroýlyk aldylar, gahryman adyny aldylar. Şular ýaly kezzap, bütin dünýä ýalançy we bütin dünýä masgarabaz. Ediň, Robocop. Elini galdyrmana gorkýar. Gürläp bilenok. Okaýar-da, muny awtonomno zapis edýärler-de, montaž edip zyňýarlar soň. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirýär. Hakykatdan hem sen sanly ulgam arkaly geçir ýa wizawi diýýär, gözden göze seredip ýygnak geçir. Oň hiç hili tapawudy ýok, dogrudanam. Ýöne şonuň effektiwnosti, şonuň netijesi tapawut bolýar. Hany netije? Adam haklary bozulýar. Türkmenistanda haklaryň, hukuk haklaryny gorap bolanok. Türkmenistanda hukuk haklary goraýan guramalar seň haklaryňy bozýar. Türkmenistanda hukuk haklaryny goramaly adamlar adamlary tutup izolýatora salyp urup-urup öldürýärler. Türkmenistanda hukuk haklaryny goramaly gurama, ýagny prokuratura şo zada göz ýumup hiç zat bolmady gül ýaly zat diýip doklad edýär. Türkmenistanda Adalatlyk ministrligi, ýagny adalatlyga seredýän ministrler, ministrligi işgärleri bilen şol öldürilen adam bütin dünýä ýaýrap gitdi, bütin dünýä hatlar gitdi. Görmedik bolup ýaňky kör bolup otyrlar. Türkmenistanda konstitusion ýaňky geňeşiň ýolbaşçysy nirä seredýär? Türkmenistanda ombusmen diýilýär ýaňky hökümediň içinde hökümeden ileri ýöriteleşdirilen adam ombusmen diýilýär. Adam haklaryny bozulýarmy bozulmaýarmy hökümet tarapyndan ine şo zatlara seredýän we adamlaryň haklary boýunça arzalary kabul edip hökümede garşy işläp ofisialnyý ýagdaýda şolara sorag berip bilýän adam aýal adam ýaňky ombusmen ola ker hem kör adam urlup öldürilýär izolýatorda şo zatlar görmedik eşitmedik bolýar gulagyna gurşun guýlan ýaly. Ine seň prezidentiň Robokop bolsa, bularam Robokobyň aktýorlary bolsa, onda hemme zadam şeýleräkdir. Bolýar. Dördüne Robokop, Robokop ýygnagy geçirdi diýeliň. Geliň seredeliň başga gün näme işleýär Robokop. Bolýar, dördüne bolmady. Ýaňky Robokop ýygnagy geçirdi. Seredeliň bäşine näme işleýär. Üns beriň Robokoba. Ýene Robokop pozisiýasynda, ýaňky otyr, Robokop ýygnagyny geçirýär. Men näme üçin şuňa Serdar Robokop diýmäýin? Näme üçin siz Serdar Robokop diýmeliler şuňa? Tapyň bir lakam. Prezident-a diýip bolanok. Hiç zat edenok. Hemme zatdan gorkýar. Kellesini sokmana gorkýar. Maňa sorag bermäň, meň ýanyma gelmäň diýip gygyrýar. Ýanyna baryp sorag berseler. Kim onda bul adam? Kakasynyň kreslo wezipesini gorap, gije-gündiz saklap gelýän, oturgyjyna oturyp gelýän Robokopmy ýa-da bul hakyky halk tarapyndan saýlanan prezidentmi? Ýazyň kommentariýada. Ine bäşine näme edýär Robokop? Ine Robokowyň üstünden gülýän ýaňky onuň orunbasarlary. Ine Robokow. Üns beriň, meniň pikirimçe, ataly-ogul biri robokop bolup işleýär, beýlekisem gurbanator bolup işleýär. Bular ne prezidendem däl, Halk Maslahatynyň ýolbaşçysam däl. Men bulary nähili atlandyrjagymam bilemok. Eger-de siz gowy at tapsaňyz, ýazyň kommentariýada biz göreli şony onsoň analiz edeli. Eger şol diýýän adyňyz dogry gelýän bolsa, onda biz oňa Türkmenistanyň bikanun prezidenti däl-de, Türkmenistanyň robokop serdary diýip at tutaly oňa ýa-da başga at. Bolýar, bäşine-de robokoplygyny etdi. Geliň seredeliň, başga gün näme etdi şul adam. Ine, mysal üçin, seredeliň Türkmenistan neýtral Türkmenistan gazetine. Ine Robokop. Ýene Robokoplyk. Watan programmasynda Robokoplyk, Robokop bolup işleýär we neýtral Türkmenistan neýtral gazetlerinde, ýagny başga gazetlerinde-de Robokoplyk edýär. Üns beriň. Şçestliwa žizn naroda glawnaýa tsel strategiýa razwitiýa strany. Adamlaryň ýaňky biziň halkymyzyň bagtly durmuşy esasy döwlediň maksady diýip aýdýar. Ohow! Gara gözli, sen kimi bagtly etdiň bir ýarym ýylda? Sen adamlaryň haklaryny bozuba bara wiza girizdiň. Görgüliler indi Türkiýä öň ýöne gidýän bolsalar 200-300 dollar berip gidýän bolsalar häzir bir ýarym müň dollar bermeli bolýar. Pasportlary gadagan etdiň çagalar çykmaz ýaly. Çagaňy çykarjak bolsaň 500-700 dollar bermeli. Pasportda oçurtlar obalarda pasportsyz ýa gidip bolanok hiç ýere pasportyňy aljak bolsaň daşary ýurt pasportyňy 700-den bir ýarym müň dollara çenli pul bermeli. Sen näme üçin nyrhlar galdyrdyň? Sen nähili bagtly durmuş gurduň? Sen korrupsionerlere bagtly durmuş gurduň, türkmen halkyna bagtly durmuş guraňok-a how. Üns berip seredeliň. Ine şul gazet bäşinji fewralyň gazeti. Üns beriň. Men näme üçin şu gazete üns berýän we Watan programmasyna? Şul Robokop öz kakasynyň kreslosyny gorap oturanda, ýagny prezident kreslosyny, beýleki gubernator Gurbanguly Natyr gizlin ýagdaýda Erana gidip pul soraýar. Türkmenistan batdy pul ýok. Erana baryp kiçilik bolup ýaňky pul soraýar. Biz o hakda aýratyn gürleşeris. Sebäbi hiç ýaňky ne metbugatda ne mediada Gurbangulyň gideni barada maglumat ýokdur. Ine Robokop näme edýär üns beriň. Şu ýerde Serdary Täze ýyl bilen gutlaýarlar. Ine üns beriň. Bäşinji fewralda Serdar Berdimuhamedowy Täze ýyl bilen gutla, gutlag hatyny alýar. Başar al-Asad Siriýanyň ýaňky prezidenti. Üns beriň, başga metbugata berere zat ýok. Şulary golýan adam ýok Täze ýyl pozdrawleniýadan başga. Şony goýýarlar-da, ýaňky Robokop kartinkasyny goýýar, aşakdanam muny Siriýanyň prezidenti hasap edýär, ine şuňa Täze ýyl gutlagyny iberdi, ine muny hasap edýär diýip, Täze ýyl gutlagy standart ýagdaýda ine seniň kömekçiň, apparat prezidentiň kömekçisi, ýaňky seniň kömekçiň, apparat prezidentde oturýan ýa ýanyňda oturýan, awtonom ýagdaýda, awtomatik ýagdaýda hemme döwletlere ugradýar. Şonam bize görkezip, uly gazanylan Robokobyň üstünligi diýip aýdýarlar. Ine ikinji, serediň. Bulam gutlag haty 24-nji ýylyň gutlag haty. Ýaňky täze ýylyň gutlag haty. Muny korol Kambodžy. Iki sany diktator birä Siriýaň diktatory. Muny hiç kowup bilenoklar. We ikinji bir Kambodžyň ýaňky ýolbaşçysy, korol ýazýar. Şu ýaly bular ýaňky şu Robokop kartinkasyny halkyň öňünde hümmedini galdyrmak üçin täze ýylyň pozdrawleniýalaryny ýagny gutlaglaryny bular nämä goýýarlar? Fewral aýynda goýýarlar. Başga goýara zat ýok. Muny ýaňky bir Ýewropa Birleşiginiň adamlary bilen ýaňky ýolbaşçylar bilen duşanok. Onuň foto ýok. Amerikanyňky ýa ösen döwletleriňki bilen ýok. Bunuň bilen duşýan ýok. Sebäbi bilýärler bu bu zat çözenok. Kakasy bilen duşmaly. Ine şul ýaly e, zatlar bolup gelýär. Bu adam nämä seredýär? Geliň üns bereliň. Şul adam ine e, Türkmenistanda bolup geçýän zatlar e, ösmeli, beýtmeli 2010-daky ýaňky bolup geçýän 10-daky kabul edilen programmalara ýaňky neme möçberinde? Halkara möçberinde biz serederis, bizem goşulýas zat diýip dünýäni alýar. Hiç zat ýok, halkyň hal ýagdaýyny galdyrmak, halkyň sosial ýagdaýyny galdyrmak boýunça hiç zat ýokdur. Ine şu ýerde üns beren bolsaňyz, şu ýerde ýaňky birinji sahypada Ine birinji sahypada üns beriň, ine şu ýerde, şu razwitiýe strany, ine şu ýerde ýazýar. Na zasedaniýi obsуждались вопрос сохранения племенной чистоты и увеличения поголовных ахалтекинских скакунов. Ine üns beren bolsaňyz şu gazetde atlary birinji aýdýar we şol barada aladasy köp. Onsoň bir iki-üç setirden soň, iki-üç abzasdan soň halkyň hal-ýagdaýyny aýdyp geçýär. Ine şular üçin Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowlar üçin atlar, pişikler, itler birinji ýerde. Türkmen halky ýaňky Türkmenistanyň halkynyň baýlyklaryny ogurlap, satyp, oňa-da atlary, pişikleri, ýaňky itleri saklaýan adamlar türkmen halkyna hiç hili hormat goýmaklar. Gaýtyp hormat goýmaz ýaly, ýaňky ýygnaklarda aýdýar, Öldür, bas, näme etseňiz ediň, sizden konstitusiýaň, konstitusiýadaky ýaňky maddalary bozýaňyz diýip sorajak adam ýokdur menden başga diýip, men size görkezme berýän diýip gygyrýar üstüne. Içýän suwuna çenli üstlerine zyňýar, ejelerini, bajylaryny goýman. Ine şu ýaly Türkmenistanyň bikanun prezidenti kakasy üçin kreslony saklap, gujaklap 24 sagat dežurstwo edýän Serdar Rabakop Türkmenistany öňe äkidermi? Özüňiz aýdyň. Bolýar, bul ine mysal üçin seredeli bul bäşinji fewralyň gazedi. Ine şu ýerde atlar boýunça meň diýişim ýaly üns beriň. Ine ýazýar. Laboratoriýa rasположена в городе Аркадаг научно-производственного центра коневодства государственного объединения Türkmenatlary проводится генетический анализ скакунов для сохранения их чистокровности Aý şu atlar barada atlar. Onsoň сообщается комплексной работе направлена на всестороннее развитие страны улучшение социально-бытовых Ondan soň ýaňky adamlaryň sosial we hal ýagdaýyny gowulaşdyrmagyna ine şu ýaly soraglar seredilýär diýip atlardan, pişiklerden, itlerden soň ýazýar. Ine şu ýaly syýasat gidip dur Türkmenistanda men şuny size düşündirjek bolýan. Bolýar. Ine muňa seretsek, bul bul bäşine, bul soň näme edýär? Altysyna näme edýär şul adam? Geliň şoňa seredeliň. Robokop näme işleýär altysyna? Geliň seredeliň. Ine Robokop ýaňky robokoplygyny dowam edýär. Men diňe üç-dört gün alýan, şol yza näçe gaýtsaňyz gaýdyň şol robokoplygydyr muň. Prezident prowel raboçiý sowещание po cyfrowoý sisteme. Robokop, üns beriň, san ulgamlary boýunça şu sistemany ýa girizmek boýunça ýygnak geçirýär. Oho, gara dagym. Internet aç! Eýýäm Türkmenistan üçin, siz üçin, ylaýta-da sen üçin dünýä ýet bilmejek bir üstünlik. Ynanyň. Sebäbi 32 ýyl açyp bilmediň, sen häzir açsaň şony, interneti. Dünýäde size ýetip bilinmejek bir üstünlik şol. Indi internet barýança, serediň, şul ýaly ýygnak geçirýär, ýaňky internete neme etmeli, san ulgamly, ýaňky hemme ýaňky Türkmenistany ösdürmeli, optowolokno etmeli, ýene bir zat, ýene bir zat, özümiziň internetimiz bolmaly, biz bütin dünýäden ýapylmaly, biz gorkýas zat diýip aýýazýar. We şu babatda häzir Hytaýdan Lebaba, Mara, Daşoguza, Ahala geldi, ýagny ýöriteleşdirilen sistemalar, şo ýerde sen internete girip bileňok, Bir topar saýtlar ýapyk, ýörite ýapýarlar, eýýäm şu stansiýa gelende programmirowat edilen. Ondan başga, kim VPN-den girýän bolsa, ony kesgitläp bilýän stansiýalar goýdular. We kesgitläp başladylar. Üns beriň, şu ýerde Robocop, ikiýüzli Robocop aýdýar, Şu gün ýygnak geçirdim, ýaňky iş ýygnagyny geçirdim, Türkmenistanda san ulgamlary ösdürmek boýunça. Ýöne şo babatda şol operasionnyý sistemalar ýaňky apparatlar ýöriteleşdirilen mobil apparatlar şu gün gelenok. Ony alty aý, bir ýyl öňünden zakaz etdiler, o geldi, şu gün goýup başladylar. Diýmek, yzygiderli internet ýapmak boýunça işläp gelýär we şo babatda bütin dünýäni aldamak üçin, türkmen halkyny aldamak üçin ine men. san ulgamlaryny ösdürmek boýunça ýöriteleşdirilen iş ýygnagyny geçirýän diýýär. Kakasyndanam ozup geçýär kezzapçylykda, ikiýüzlükde. Sebäbi kakasam alýardy, ol diňe çykyş edýärdi käwagt, ýaňky her iki hepdeden bir gezek çykyş edýärdi kabinet ministrde. Olam hukuk goraýan guramalary berkäň, meni agdarjak bolýarlar, goraň meni, gaýrat ediň diýip aýdýardy. Indi bu kezzap Hiç zada edenok. Ýöne şuňa şul ýaly iş edýä diýip ýaňky daşyndaky media gruppalar ýaňky Watan programmasy ýa başga žurnalistler bir zat etdi diýip san tehnologiýa sokaýmasa başga zatda eden işiň görünmeli-dä. San tehnologiýada ýaňky görkezmek kyn-da. Ine şoňa sokýarlar-da bul iş bitirdi diýip ýaňky bul etmedik zadyny ýazyp ine san tehnologiýany ösdürýär. Ine, biziň Robokobymyz şu oturan ýeri. Men Watan programmasyna we Metbata Türkmenistanyň metbugat gazetlerine, žurnallaryna ýüzlenýän. Robokobyň suratyny bir çalşyp duruň, gapdaldan alyň, bu gapdaldan yzyndan alyň, bir çalşyň-aý, şo bir suraty aýlap dursaňyz. Gurbanator hemme ýerde ondan öňe diýip aýtdyk-aýtdyk, ony aýyrdyňyz indi. Indi muny goýup başladyňyz. Muny goýup başlap, diňe bir fasaddan alýaňyz. Bul fotomodel däl öýdýän. Bul bul bir surata almak muň ýaňky derejesi ýok öýdýän. Şonuň üçin tapyň başga surat goýuň, bütin dünýäni güldürip ýykdyňyz indi. Ýa siz ýörite edýäňiz. Şuň robokoplygyny Gurbanow we DWT-iň aktiwistleri halk bilsin diýip edýäňiz. Onda dogrudyr. Ine şu ýaly. Ine bäşinji fewralda ine Serdar Berdimuhamedow näme etdi? Altynjy fewralyň altynjy fewralda şu bäşinji fewralda eden zatlaryny aýdýar. Bolýar. Bäşinji altynjy fewral ine iş nemesini geçirdi, ýygnagyny geçirdi. Bäşinji fewralda ýaňky oba hojalyk boýunça iş ýygnaklary, atlary ösdürmek boýunça iş ýygnagy geçirdi. Indi altynjy fewralda interneti ösdürmeli, san tehnologiýalary ösdürmeli diýip ýygnak geçirýär-de, gaýdyp ýapýar yzyndan. Bolýar. Yzyny seredeliň, hormatly watandaşlar. Sekizine seredeliň, şu Robocop näme işleýärkä? Indi sekinji, ýaňky sekinji fewralda näme işleýär Robocop? Üç gün näme işläp ýör? Birinji güne Robocop ýygnagyny geçirdi, ikinji gün Robocop iş san sistemasyny ösdürmek boýunça ýygnak geçirdi. Üçünji gün näme edýärkä? Hany seredeliň, sekinji fewral ine. Ine ýene Robocop otyr. Kostýumynam çalyşmandyr, şol ýaňky eşiginde otyr. Следуя курсом внешнеполитических инициатив главы государства. Näme diýdigi? Türkmenistanyň prezidentiniň daşky syýasatynyň ugrunda ýöremek diýýär-de. Ine şu ýerde näme aýdyp geçýär? Ine UBSE, OON, ine biz döwletler bilen gatnaşýarys. Ine Onuň ýörite programmalary bar, biz şony ýerine ýetirýäris, biz halkara guramalarynda ösýäris, ine, halkara gurama OON-yň ýygnagynda ýygnagyny geçirdik Türkmenistanda. Ýaňky OON-yň üç sany etap programmalary bar, biz şoňa goşuldyk zat diýip, bütin dünýä halkara işleri edýäris diýip, Türkmenistan halkyny alýarlar we bütin dünýäde. Elbetde, Türkmenistanda ilçihananyň ýolbaşçylary bar bir topar döwletleriň we olaryň ekspertleri bar. Konsullar ýa-da ýörite kömekçileri. Olar analiz edip berýärler bütin dünýä. Eý bul idiotlar şeýdýär şeýdýär halkyny alýar hiç zat edenok. Bu halk nähili çydaýar muňa diýip ýagny bar ýere ýaradýarlar-da şolaryň esasynda hemme ýerde ýagny prawozasita şolar politikler hemme ýerden informasiýa alyp doklad edilýär onda. Şul iki sany kezzap nähili kanunlary bozýar, Türkmenistan diktator döwlet diýip. O Gurbanowyň çykyş edişi bilenem ýagny bu netijeler alnanok. Ol bir topar analizler alnyp şu netijä oň gelýär. Amerikanyň ýaňky Birleşen Milletleriniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ekspertleri şoňa gelýär. OBSE-niň, Ýewropanyň ekspertleri şoňa gelýär. Sebäbi olaryň diýýän zatlaryny olar soň sudda subut etmeli. Eger-de şul nädogry bolsa, şular diktatorlyk nädogry bolsa, şular iki sany diktator däl bolsa, näme üçin Amerikany suda berenok? Näme üçin OON-yň ekspertini suda berenok? Näme üçin ýaňky Human Rights Watch guramany OON-daky adam haklaryny goraýan operator hökmünde ýaňky prawzaşitna guramany suda berenok? Näme üçin? Näme üçin Ýewropadaky bir topar ekspertler suda berenok? Sebäbi suda berer ýaly bularyň argumentleri ýok. Sebäbi hakykat. Ine şonuň üçin şulara diktator diýmek Myrat Gurbanow oýlap tapanok ýa DWT aktiwistleri oýlap tapanok ýa Muhammet Düýje Ak Welsapar oýlap tapanok. Muny bütin dünýä kesgitläp netije çykardy. Ine biz diktator döwletde, adam zat ýaşap bolmajak döwletde ýaşaýas, ine şuny men däl, DWT Halk Hereketi däl, Düýeji däl, Ak Welsapar däl, Erkin TV radiosy däl, bütin dünýä subut etdi. Türkmenistan OBSE-de onda gürlärligi ýokdur. Ýüzüne edil gurýarlar. Olar tekstleri okaýarlar allap, üstünden gülýärler. Şol ýaly Türkmenistany kim masgara edýär? Robokopmy ýa-da ine oppozisiýa? Ýazyň kommentariýada. Ine şul ýaly sekizine Robokop şuraya ýygnak geçirdi. Indi seredeliň dokuzyna näme etdi bul adam? Bolýa, üç günä Robokop ýygnagyny geçirdi. Dokuzy ýok entek. Şonuň üçin ine bäş, alty, ýedi, sekizi seretdik. Hormatly watandaşlar, ine şu ýaly ýagdaýlar Robokoplyk işini alyp barýar Robokop. Näme Gurbanguly Berdimuhamedow edýär? Şo şo wagtda näme edýär? Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanda üstünlik bolmansoň, şular ýaly Oleg Dimitrowiç Kononenko diýip Türkmenistanda Lebapda ýaşap giden adam 91-nji ýylda Orsýede giden, ýa 93-demi, Orsýede gidip, o ýerde okap zat edip, pilotçylygy okap zat edip, kosmonawt bolup dört gezek kosmosa gidip, bäşinji gezek gidende, ýaňky wagt boýunça rekord goýan adama, Ine Gurbanguly Berdimuhamedow ýatlap 2009-njy ýyldamy, 2008-nji ýylda Türkmenistanyň Gahryman medalyny berýär. Putin berýär Gahryman medaly we Türkmenistanyň Gahryman medalyny Gurbanguly berýär. Näme üçin edýär şuny? Sebäbi 91-nji ýyldan ol adam Türkmenistanda ýaşanok. Hemme eden gahrymançylygy Rossiýanyň hasabyna. Rossiýa üçin. Rossiýa belläp geçdi. Gurbanguly indi şul adam Türkmenistana degişli diýip şuňa Türkmenistanyň nemesini berip sen türkmen halkyny galdyrdyň diýýär. Uly hormatlanmaýan Gurbanator. Men düşündireýin size şu zatlary düşünip bilmeseňiz. Şul adam Kononenko diýen adam Oleg Lebap halkyň içinde önüp ösüp Lebap halky şuňa ýaňky ene-atasy bilen terbiýe berdi. Mugallymlar, ýaňky şo ýerdäki ýaşaýan adamlar, şo ýerdäki klublarda işleýän adamlar, ene-atasy, köçedäki oglanlar, hemmesi şuň ýaňky terbiýesiniň fundamentini guran adamlar. Siziň dahylyňyz ýok. Siziň diktator döwletiňiziň hökümetiniň şuňa hiç hili dahyly ýok. Eger-de şol Türkmenistanda galan bolsa, şul Rossiýanyň geroýam bolmazdy. Bäş gezek kosmosa-da gitmezdi. Ine siziň ýaňky edibiljek zadyňyz. Siz Türkmenistanyň halkynyň inisiatiwasyny öldürip bilýän, ýumrup bilýän, Türkmenistanyň içinde hiç hili mümkinçilik döredip bilýän, döredip bilmeýän adam. Şonuň üçin siziň medalyňyz gülkünç şul adama. Şul adam Türkmenistanda ýaşady howwa biz oňa ýaňky gaty şat we minnetdar Türkmenistanda ýaşap şu derejä galar ýaly. Ýöne oňa Türkmenistanyň iň uly ordenleri prezident ordenini bermek ýalňyşlyk sebäbi bul bir gülkünç. Näme Türkmenistanda 32 ýylda şu ýaly orden gazanan adam bolmadymy? Ýa ýokmuşmy? Näme siz öz-özüňize berip ýörsüňiz medallary? Saparmyrat Nyýazow özüne bäş gezek berdi, sen iki gezek berdiň, ogluňa eýýäm bir gezek berdiň, bir ýarym ýylda. Bul Türkmenistany çökertdi welin, diňe ona gidip iňlisçe okap, ýaňky ýazyp gaýdany üçin, men oglum saňa-da bir medal, gahryman indi sen diýip medal berýän. Gülkünç dälmi şul? Ine şu ýaly zat. Ine şul adam ýaňky Kononenko ine şoňa mynasyp boldy we şuny indi bul belläp geçýär. Şol Kononenkoň gazanan üstünliklerine özüniň üstünliklerini goşjak bolup, şony ýaňky atlandyrjak bolup, türkmen medalyny berip, bütin dünýäde belli boljak bolýar. Men aýdýan, 2007-den bäri Gurbanguly döwleti dolandyryp gelýär. Ogly diňe gije-gündiz kreslony gorap oturan adam. Oýun bardyr. Ýaňky oturgyçlary öňe goýup, aýlanyp-aýlanyp, ylgap-ylgap bir oturgyjy atyrýar, kim ýetişse alýar, kim ýetişmese çykyp gidýär. Ine şular ýaly oturgyjy ýaňky oýunda aýlanyp-aýlanyp oturgyjy goraýan oglan şu. Oýnatgy. Ine şu ýaly iki sany kezzap, hiç zada düşünmeýän, daşky syýasatda nol, içki syýasatda minus 100. Ine şu ýaly iki sany kezzap bütin dünýäni güldürip, medal, türkmen döwletiniň medallaryny paýlap, bütin dünýäni güldürýärler. Olar ýaly ikiňiz iki bolup bir kreslany saklap gelýän bolsaňyz, dört el bilen işlemeli. Näme üçin Türkmenistanyň manadyň konwertasiýasy ýok? Şu gün eýýäm 22-24 manat konwertasiýa. Näme üçin şony saklap bileňzok? Näme üçin üç ýarymdan ylgan edýäňiz? Ediň 50. Gije gündiz çalşyň. Oňar bileňzok. 50-nem saklap bileňzok. Şol ýaly hiç zada ukypsyz, ýagny hiç zada bolmaýan, hatda dom prawleniýe, dom prawleniýede bir ŽEG-iň başlygam goýup bolanok sizi. Şonam dargydarsyňyz siz. Ine şu ýaly iki sany kezzap. Hormatly watandaşlar, indi men başga bir suraty görkezjek bolýan. Şu suraty görkezmäkäm geliň seredeliň, Gurbanguly Berdimuhamedow näme etdikä? Şolar ýaly ýaňky şul Serdar Berdimuhamedow üç günläp, ýaňky dört günläp robokop bolup işledi, men prezident diýip. Indi şuň etmeli işlerini gizlin ýagdaýda, türkmeniň metbugatynda kän informasiýa ýokdur. Gidip karz pul sorap Eýran döwletinden, how gazymyzy alyň, näme alsaňyz şony alyň, produkty beriň biz ölýäs diýip haýyş edip, oňa-da öz birinji aýalyny alyp gidýär. Muň bir dört-bäş sany aýaly bar. Şo birinji aýalam utanman yzyna düşüp gidýär, patinkasyny süýräp. Häzir siz görersiňiz şony. Şu ýaly Eýran ýaly döwlede, öňe giden däl döwlede Türkmenistany kemsidip, türkmen halkyny kemsidip şo ýerden dileg edýär. Karz dilýär. Dubaý otkaz etdi, Singapur otkaz etdi, Ýewropa döwletleri otkaz, hemmesi otkaz etdi. Indi nireden pul aljagyny bilenok. Türkmenistan katastrofada, pul kemçiligine serediň häzir ýanwar, fewral, mart serediň. Kemçilik ýaman köp bor. Ine, biz şu wideony tapdyk, men size görkezýän. Salam News diýip, ine şu ýerde aýdylyp geçilýär. Salam gadyrly watandaşlar! Dünýä täzeliklerini hem-de hepdäniň habarlaryny size giňişleýin ýetirýän Salam News siziň bilen. Häzir Salam Newsda şu hepdäniň esasy wakalary. Gurbanguly Berdimuhamedow Tähranda Eýranyň prezidenti bilen duşuşdy. Ogulgerek Berdimuhamedowa Eýranyň muzeýlerine baryp gördi. Üns berdiňizmi, watandaşlar? Muzeýlerine baryp. Ine şu birinji aýaly Gurbangulyň. Şo babatda gaty gowy bilýär, ýene dört-bäş sany aýaly bar, her welaýatda çagajyklary bar, aýaly bar. Şonda-da şuň ýaňky yzyna tirkäp gidýär. Elbetde, muň mümkin alajy ýokdur. Ýöne gelneje bir utanmaly siz. Kezzabyň yzyndan gidip, ýaňky öz ýüzüňizi bütin dünýäde görkezip, üstüňizden güldürmeli däl. Siz Berdimuhamedow bolsaňyzam özüňize azjyk abraý abraýyňyzy saklaň sebäbi şu zatlar gutaryp gelýär ertir halkyň öňünde aglap jogap berersiňiz. Sokulmaň şo zatlara. Gowusy hakyky türkmen aýal boluň. Gördi. Gruziýanyň Garaşsyzlyk güni Aşgabatda bellendi. Italýan opera artisti Mariýa Pia Piskitelli türkmen talyplaryna sapak berdi. Türkmen talyby Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň iň gowy talyby boldy. Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky milli saz-drama teatrynda fransuz tans agşamy boldy. Mask Hytaýda. Smartfonyň gorillasy, äpet King Kong 9 smartfony tanyşdyryldy. Nvidia, indi dünýäniň iň baý kompaniýalarynyň hatarynda. Şu we beýleki habarlary Salam News size giňişleýin ýetirer. Ine, ýaňja aýdyp geçildi, Serdar Gurban, pardon, Gurbanguly Berdimuhamedow Eýrana bardy. Açyk habar berýärler. Hakykatdan bolan zatlary ine şol ýaly bul pul dilemäne barýar. Men şoň üçin aýdýan, kim Türkmenistanda prezident? Ine şol Eýrana sapary Serdar Berdimuhamedow etmelidi. Ýok, ol dežurny bolup kreslany garawullap otyr, robokop bolup. Ýöne hakykatdanam Gurbanguly gurbanator diýýän men muňa. Näme üçin? Hemme zatda ussa, kezzapçylykda. Hatda oglundanam haklaryny ogurlaýan adam ine gidip Türkmenistan döwletiň adyndan. Dilegler edýär. Diläp ýör, pul diläp ýör. Ýaňky bul bankrot. Şu ýere baryp, aýalyny tirkäp giden bolýar, ine men prezident, ine meň maşgalam geldi, siz gaýrat ediň, zat diýip. Şol aýal kezzap adam. O ýerdenem produkta beriň, Eýranyň produktasyny beriň, näme berseňiz şony beriň, halkym ölýär diýip. Şu zatlary Serdar Berdimuhamedow sapar hökmünde ýaňky öňünden gepleşikler geçip, ofisialny telewideniýe hemme ýerde aýdylmaly. Sebäbi Serdar Berdimuhamedow bikanun prezident bolsa-da, Türkmenistanyň hakyky ýerine ýetiriş hökümediniň ýolbaşçysy. Hemme edýän ädimleri metbugatda ofisial ýagdaýda berlip durmaly. Näme üçin gidenok? Sebäbi ogly, ýaňky kakasy ogluny hasap edenok. Otur gömülip çözýän zadyň ýok diýýär. Sada dilde aýtsaň, sen çmo bolduň. Men başgaça aýdyp bilenok. Çilowek moralno otstalyý. Sokulma hiç ýere. Hiç zat başaraňok. Gürleme diýýär. Şo kreslany garawullap dur, men saňa kreslo üçin seni goýdum, haklaryňam zatlaryňam seretme, men aldym. Ýöne kreslany gujaklap otur. Olam robokop ýaly otyr. Ine. Ine Türkmenistan. Gysga aýtsam. Men diňe üç-dört gün aldym. Eger ýyl, ýyl boýunça alsam, edil şo bir zat. Açyň gazetleri. Internetde bardyr. Men ýaňyja Parahat infony görkezdim. Giriň şo ýerde hemme ýaňky nemeler bar ýa Türkmen portala giriň. Şo bir zat. Ine Türkmenistan nirä barýar. Indi üns beriň men başga zady görkezeýin, gyzykly zady. Ine men size Arkadag şäherini görkezýän. Üns beriň hormatly watandaşlar, ine muňa üns beriň. Öz şäherini gurmakda, özüni ýaňky Arkadag ýaly etmekde dünýäň çempiony Arkadag. Serediň, nähili owadan. Ine şu Arkadag şäheriniň ýaňky binalary nähili owadan. Üns beriň. Ine nähili owadan. Şu ýerde Arkadag gezýär, hezil edýär, aýlanýar. Ine şu birinji tapgyr üç ýarym milliard pul sowuldy. Ine şol siziň puluňyz gitdi şoňa. Arkadag Arkadagyň puly ýokdur. Bir köpügi ýokdur oň. Ogurlanan milliardlaryny gizläp saklaýar. Şo biziň pulumyza ýaňky tebigy baýlyklarymyzy satyp ine şul ýaly şäherler özlerine gurýar. Özüne gurýar. Meni ýaňky ölsemem meň adym galýar. Arkadag şäherini bular çalşyp bilmez. Men şu jaýlary gurdum, meň adym tutular ýörär diýýär-de. Gaty ýalňyşýar. Ine, serediň, şul ýaly owadan-owadan jaýlar, nirä seretseň binalar, ýaňky poliklinika, bolnisa, ýaşaýyş jaýlar, ýaňky akylly musurkalar, zatlar bar. Ýene gowy üns berseň, edil ýanyna üns beriň. Ine atlara, pişiklere, itlere ýörite aýlaw, ine atlar, pişikleri saklamak üçin ýörite athanalar, üns beriň, athanalar, ine at, atlar şu ýerde ylgar ýaly, her nemäň öňünde, her jaýyň öňünde ýöriteleşdirilen ýaňky ýerler, özem zabor edilen, ýaňky ýapylan, üns beriň zabora, zabor bilen ýapylyp gelýän, adamlar girmez ýaly, ýaňky ýöriteleşdirilen, ýöriteleşdirilen ýaňky zabor bilen aýlanan, ine serediň bärde itlere, pişiklere gurlan athanalar, bärde ýöriteleşdirilen üns beriň, ine atlar ylma, ylgamak üçin ýöriteleşdirilen, ine atlar şuň içinde ylgamak üçin ýörite ýerleşdirilen, ine şu ýerde ýaňky atçylara ýöriteleşdirilen ýaňky ofisler, şu ýerde delegasiýalar almak üçin, şu ýerde ýörite delegasiýalar almak üçin ýerler, ine. Ine bärde-de atçylara ýa-da gelen myhmanlar üçin ýöriteleşdirilen ýerler, ine at, at, atlar şu ýerde ýerleşýär. Ine şu ýaly atlaryň abraýy gaty uly. Ine sebäbi näme üçin Gurbanguly Berdimuhamedow ýa-da Gurbannator atlary gowy görýär. Öz halkyny gowy görenok sebäbi öz halky muny saýlamady. Özi basyp aldy haklary. Ine şonuň üçin atlary gowy görýär. Atlar näme diýse üstüne çapyp bilýär. Hatda ýöne halk türkmen halkynyň üstünde-de çapýar ol. Türkmenistanyň konstitusiýasyny depgiläp, depgiläp, ýyrtyp, zyňyp, üstünde tans edip, küştdepdi edip ýör. Şonuň üçin näme üçin türkmen halkyny halasyn, näme üçin türkmen halkyna hormat goýsun? Näme sebäpli? Biz hiç zat aýdamzok. Gaýtyp patyşamyz diýýäs. Patyşaň haky bar diýýäs. Elbetde biz depgiläris. Ine şu ýaly Gurbanator özüne aýlaw. Athanaçylyk. We özüne şäherjik gurdy. Şo babatda, üns beriň, indi şu şäheri az gördi, şol ýaňky gorjawdan ýaşlyga çenli territoriýany ýapjak bolýar. Aýratyn bir şäher gurjak bolýar. Aşgabat şäheri ýaly aýratyn şäher gurjak bolýar. Ohow, şul idioda ýol bersek, bul geçirilen masgaraçylyklar başlangyjy bordur. Men size öňem aýdyp gelýän. Şular patyşalyga barýar. Dubaýda patyşa-da şular ýaly edenok, halky ölüp duka özüne Arkadag şäher guranok. Indi üns bereliň Daşoguza. Ine Daşoguz. Ine Daşoguz e, şäheri. Üns beriň. Ine Ine görgüli halk nirde ýaşaýar, köçeleri, ine men size görkezeyim köçelerini. Ine şäheriň köçelerine üns bereliň. Ine şäheriň köçesi. Ine şu ýerde asfalt bar, asfalt bar, gaty gowy. Ine şu ýerde asfalt ýok diýseň hem bolýar, döwük çatyk. Ine ine şu ýerde asfalt köpden bäri goýulmandyr. Ine şu ýerde sentralnyý köçede bar. Ine şu ýerde asfalt ýok diýseň hem bolýar. Bu Daşogzuň merkezidir, serediň. Daşogzuň merkezi. Üns beriň. Ine Daşogzuň ine e, köçejikleri, üns beriň. Bärde köçeler. Ine şu ýerde köçeler, şu ýerde köçeler, ine bärde köçe-de ýok. Ine Daşogzuň jaýlaryna aýtjagym däl, ine şu merkezi. Eger-de Eger-de, pardon, eger-de Daşoguzdan bir gyrarak çekilsek, ine, şu ýerlere, mysal üçin, ine bärde köçe-de ýok. Üns beriň, köçe-de ýok. Topurdan edilen. Ine bärde asfalt ýol çekýär, bärde asfaldam ýok. Ine serediň, asfaldam ýok. Ine asfaldam ýok bärleri. Ine şu ýerlerde halkymyz ýaşaýar. Siz bar-a Daşoguzyň halky, Daşoguz şäheriniňki göni goşlaryňyzy alyp Arkadag şähere barmaly. Aýtmaly, Arkadagym, biziň baýlyklarymyza şäher gurup berdiň, sag bol, taňryýalkasyn, biziň Arkadagymyz-a sen, hawa, seň Arkadagyň ýanynda biz ýaşajak diýip, goşugyňyzy alyp barmaly şo ýere. Ine, serediň, üns beriň, bul Daşoguz şäheri, ine, ine merkezi, Ine Daşoguzyň merkezi şu ýerräk, ine şu ýerräk, ine şulam şu Daşoguzyň ýaňky köçeleri. Ýa-da bu tarapyny alyp göreliň. Ine merkezi şul, ine bu tarapyny alyp göreliň, serediň. Ine. Ine şu ýerde asfalt bar, bärlerde asfalt ýok. Ine asfalt ýok. Topurlyk. Ine, şu ýaly Daşoguzyň ilaty ýaşaýar. Ýöne diňe Daşoguz däl, Lebabam şeýle. Sentri bolýa-menýe gyralary köçe-de ýok. Näme üçin ine şu ýaly Arkadag Milli Lider, Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy, özüne iki gezek Gahryman medalyny beren, özüne Arkadag lakamy alan, Konstitusiýany bozup gelýän bir kezzap Näme üçin öz şäherini gurýar-da, ine Daşoguz welaýatynyň, ýagny Daşoguz welaýatynyň merkezini guranok. Näme üçin? Indi men e, her e, wideo görkezişim ýaly Türkmenistanyň köçelerini görkezeýin. Ine şu Köneürgenç. Geliň seredeliň. Köçe ýok. Muňa serediň, köçe ýok. Men ýaňky görkezen ýerlerim ýaly. Bu Köneürgenç. Hatda Sowet Soýuzynda-da beýle däldi. Serediň, ýagyş, gar ýagsa, Hudaý saklasyn geçip bolanok. Şundan çagajyklar, ene-atalar nädip magazyna gitsin, mekdebe gitsin? Aýdyň. Gurbanguly Berdimuhamedow men size ýüzlenýän. Ine, Serdar Berdimuhamedowyň üstünligi şul. Gazanan üstünlik. Hiç zat oňlanok, köçeler ýok. Ugurlar bar, köçeler ýok. Ýygnaklar geçirýär. Atlaryň, itleriň, pişikleriň ýaňky athanalaryny, pişikhanalaryny, ithanalaryny gowulaşdyrmak boýunça ýaňky bul bir milli ýaňky biziň baýlygymyz. Ondan soň. Ýygnak geçirýär. Hawa, halkyň hal maddy ýagdaýyny gowulaşdyrmaly diýip, ine hal maddy ýagdaýlar. Köçeleri, elektrik kabelleri gurmakda, köçeleri gurmakda, zeýkeş, kanallary arassalamakda hökümediň birinji borjy. Näme üçin şu birinji borjuny edenok-da öz Arkadag şäherini gurýar? Näme üçin Robokop robokoplyk edýär-de şu zatlara üns berenok? Näme üçin Robokop robokop ýaňky eşigini çykaryp halkyň ýanyna baryp näme men size etmeli diýip aýdanok? Ýazyň kommentariýada mümkin siz jogabyny bilýänsiňiz. Ine bu birinji wideo. Şular ýaly wideo köplaý. Görseňiz ine. Ine köçe. Kosmonawt köçesi. Meniň pikirimçe türkmen halkyna geroý medalyny bermeli. Bir birden tutup geroý medallary bermeli. Näme üçin? Şol ýaly betbagtçylykda ýaşap, hiç zat gürlemän, sabyrlyk edip, Arkadagym diýep ýören halka Gurbanguly Serdar Berdimuhamedow ol Orsýetiň kosmonawtyna däl-de biziň halkymyza her bir adama köçä çykyp gujaklap medal gahryman medal bermeli. Sebäbi şul betbagtçylykda ýaşap şuny göterip bilýän adamlara geroý diýäýmeseň başga näme diýjek? Ine, şu köçelerde gar, ýagyş, suw bolsa, betbagtçylyk. Traktor bilen geçmeli. Bir topar adam maňa jaň edip aýdýar, Myrat aga, köçeleri ýatlat şul kezzaba. Biz traktorly mekdebe gatnaýarys. Çagalarymyz traktorly alyp gidýär. Maşynam ýöräp bilenok diýýär. Şol ýaly palçyk, batgalyk diýýär. Ine Gurbanguly Berdimuhamedow. Türkmenistandaky öz tohumynyň milli lideri, gurbanator. Hemme zatda ökde. Kezzapçylyk edip-edip Türkmenistany batyran, şu güne getiren adam. Ine size ýüzlenýäs. Şul köçeleri her wideomda görkezerin. Brigada brigada iberip, ogurlaýan pullaryňdan bir bölegini şoňa berip köçeleri oňardyň. Eger-de siz hakykatdan hem Türkmenistanda Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy bolýan bolsaňyz, eger-de siz Türkmenistanda 17 ýyllap prezident bolup, şol işleri etmedik bolsaňyz, häzir prezidentiň gapdalynda şol işleri ediň, hemme abraýlar ogluňyza gider. Ogluňyzy söýýän bolsaňyz, ogluňyzy hakyky siziň ogluňyz bolsa, başga-da ogullaryňyz bar. Mümkin siz başga ogullaryňyzy gowy görýänsiňiz, muny gowy görýän dälsiňiz. Sebäbi tormuz. Sizde Robocop ogullaryňyz bar. Hiç kimde Robocop ogul ýok. Bir gowy görüň-ä how şunam bir halas ediň-ä bu betbagtçylykdan çykaryň-a bu bu neressänem. Robocoby. Ýigrimi ýedinji asyr Türkmenistan. Men çepekçilere ýaňky Arkadagly zamanyň Arkadag aktiwistlerine aýdýan şul wideolary göçürip ýatmakaňyz seredip duruň. Ine Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowyň gazanan üstünlikleri. Şul zamanda siz ýaşasyňyz gelýär. Ine şu zamana Arkadag zamany, Arkadagly Serdaryň zamany diýilýär. Ine şu zamanyň adamlary siz geljekde. Häzir Türkmenistanda iki sany döwlet bar. Şäher Aşgabat döwledi bar we onuň daşynda ýerleşýän başga döwletler, Daşoguz welaýady, Mary welaýady, Lebap welaýady, Balkan welaýatlary bar. Hatda Ahal welaýatam daşary ýurt döwledi Türkmenistanyň prezidenti üçin. Şonuň üçin pul geler, köçeleriňiz gurlar, ýaplaryňyz arassalanar, ýaňky täze kommunikasiýalar ediler, internet öser, optowolokno geler, ýaňky uly tizlikli internet, uly tizlikli maşynlar, ýollar bolar, awtobanlar bolar diýip arzuw edip ýörmäň. Özüňizi aldamaň. Siz garaňky ertekide ýaşap ýörüňiz. Indi ertekiden çykyň indi boldy. Bütin dünýä realno ýaşaýar. Siz şol Gurbanguly bilen Watan programmasynyň ýaňky goýan sahna ertekisinde ýaşap ýörsüňiz. Şuň muzykasyny ýaňky söýäýmesem başga söýere zady ýok. Indiki wideo seredeliň hormatly watandaşlar. Şular ýaly wideo köp. Indi bul iň uly Serdar Berdimuhamedowyň gazanan üstünligi we ýaňky Gurbanguly Berdimuhamedowyň gazanan üstünligi. Şul Amyderýaň ýagny Garagum kanalynyň Garatnyýaz köprüsi Lebap welaýatynda Kerkiden gelýärkä ine şu köpri. Ine köprüler. Şu köpri bir topar adamlara ýol berýär, gatnaşyk berýär. Gaty wajyp. Ynanyň, eger athanasyny gurmadyk bolsa Arkadagda, atlar ölmezdi, atlar kösenmezdi. Başga athanalar bar. Her welaýatda ýagny köşkler bar. Bir welaýatyň athana köşgüni gurmazdan, ýagny Türkmenistanyň bir welaýatyň köprülerini düzetip bolýar şol pullara. Kime gerek bu köprüler? Kime gerek türkmen halky? Ynanyň, diňe oppozisiýa gerek. Biz siziň üçin göreşýäs. Indiki wideo seredeliň hormatly watandaşlar. Ine bul Türkmenistan. Suwally ýaňky Tagtabazar tarapy öýdýän. Men ýalňyşmaýyn, men ýaňky bize podborka edip berdiler, men ýalňyşmaýyn haýsy tarapy. Ine bulam Tagtabazar. Muny Watan programmasynda görmersiňiz. Muny Arkadag hiç wagt gürlemezem, aýtmazam, habaram ýokdur şunuň. Rabakowa wapşe başga planetada gezip ýör. Ine bul guşgy. Şeýle adamlar risk alýar, öz enjamlaryny, maşynlary talap edýär, adamlary talap edýär. Hany wertolýotlar? Hany wertolýotlar? Hany MÇS gullugy? Hany biziň milli liderimiz Arkadag? Hany oň Arkadag Serdary? Hany siz? Nirde siz? Näme üçin Arkadag şäherinde lentoçka kesýäňiz, bir topar binalar açýaňyz, bir topar ata-babalaryň atlaryny şo binalara goýýaňyz? Näme üçin indi şu ýaly ölüp duran halka kömek edeňzok? Nirde siz? Siz kimiň prezidenti? Siz kimiň milli lideri? Siz kimiň arkadagy? Hormatly watandaşlar şu wideony görýänler ýazyň şol kommentariýada şular kim? Men düşünemok şular haýsy döwleti dolandyrýar? Bular bira tamada toýlara gatnaýan tamada Gurbanguly Gurbanatow rally edýär toýlara gatýar at çapýar şu hemme zady eder türkmen halkyna kömek etmez ýaly sebäbi oň wagty ýok türkmen halkyna kömek eder ýaly Serdar Rabakowam muň bir wezipesi bar. Kakasynyň prezident kreslosyny gorap saklamak, gujaklap saklamak, Robokop hökmünde. Şuňa bir zat ýetenok, arkasynda katana ýetenok, hakyky Robokop bolýar, katanaly, ýaňky gylyçly şol kakasynyň kreslosyny saklap gelýär. Üç sany kompýuterli, ýaňky, bu tarapda-da üç sany monitorly Robokop. Ine şu ýaly ýene bir wideo bar. Hormatly watandaşlar, görkezseň görkezip oturmaly la. Ine bir watandaşymyz şu wideony goýupdyr. Men size görkezeýin diýdim. Arkadag şäheri we Aşgabat şäheri bu bir döwlet. Galan zatlar Ahal welaýaty, Daşoguz welaýaty, Mary welaýaty, Balkan welaýaty, Lebap welaýaty bu Ýöne özüne Arkadag diýen bir öz ogluny pardon öz ogly bilen bular näme edýär? Şol şul Aşgabat diýilýän ýurtdan we Arkadag diýen ýurtdan, ýaňky ýurda öz pullaryny goýup, ýaňky biziň beýleki welaýatlardan, hakyky Marydan Türkmenistanyň 60 prosent pul çykýar. Lebapdan Türkmenistanyň 30 prosent pul çykýar. Ine şo pullary ogurlap alyp diňe öz şäherlerine, ýagny Aşgabat şäheri bütin dünýä görkezmek üçin, kartinka etmek üçin, Arkadag şäherine özi keýp çekmek üçin Arkadag Arkadag köşgünden çykyp Arkadag şäherine baryp Arkadagly ýagny köşkde ýygnak geçirýär diýip özüni bütin dünýäde idiotdygyny görkezmek üçin ine biziň pullarymyzy şoňa sowýar. Ine hormatly watandaşlar. Men näme üçin size şu zatlary düşündirýän watandaşlar türkmen halkynyň şu günki durmuşy Arkadag ýa Serdarly Arkadag ýa Alabaýly Arkadagly Serdara bagly däl. Diňe türkmen halkyna bagly. Diňe türkmen halky günäkär şu durmuşa. Olar günäkär. Ýöne biziň göz ýummazlygymyz bilen Biziň imsim oturma oturymsyzlygyň bilen we biziň gulagymyzy ýapyp gurşun goýup Arkadag şöhrat diý diý diýmezligimiz bilen ine şu zatlar bolup geçýär. Dogry düşüniň watandaşlar. Ine men size göni aýdaýyn. Men 30 ýyllap göreşjek däl. Men 30 ýyllap Abdykulyýew ýaly göreşip göreşip özümi weýran edip ölüp gitjek däl. Meňem maşgalam bar. Meňem ýaňky öz planlarym bar durmuşymda. Şonuň üçin her adam özüniň geljegini pikir etmeli. Menem pikir edýän. Gije-gündiz pikir edýän. Gije-gündiz işleýän. Ýöne men bir şeýle bir ýer saýladym. Şo ýerde men mümkinçiliklerimi ýerine ýetirip bilýän. Ýat ýurduňam bolsa. Ýöne özüme sorag berýän, näme üçin men ýat ýurtda ýa başga türkmenistanlylar ýat ýurtda öz mümkinçiliklerini ýaňky ýerine ýetirýärler, öz mümkinçiliklerini ulanyp uly gazanç edýärler, uly üstünlikler gazanýarlar. Näme üçin öz arzuwlaryna daşary ýurtda ýetýärler, näme üçin Türkmenistanyň içinde türkmen halky öz arzuwyna ýetip bilenok, näme üçin men Türkmenistanyň içinde öz arzuwlaryma ýetip bilemok, näme üçin men o ýerde mümkinçiliklerim ýok, näme üçin bar Türkmenistanyň içinde çykan ýa içinde ýaşaýan adamlaryň Türkmenistanda mümkinçilikleri ýok, näme üçin Gurbanguly diýen bir kezzap Arkadag kliçkaly adamyň özüne medallar berýän adamyň, özüne şäherler gurýan adamyň we onuň ýanyndaky dogan-garyndaşynyň, ýakyn dogan-garyndaşynyň mümkinçilikleri ummasyz, näme üçin biziň mümkinçiliklerimizi şolar ogurlady? Men özüme sorag berip göreşýän. Sizem sorag beriň özüňize. Bütin dünýä adam haklaryny goraýan jarnamada ýazylgy. Halk öz azatlygy üçin eger-de kanun ýolda alyp bilmese, islendik ýol bilen azatlygyny almana haklydyr. Men size sorag berýän. Biz Türkmenistanda öz azatlygymyzy gorap gördük. Pes edýär. Biz arza ýazyp gördük. Bizi tutup alyp gidýärler. 15 sutka basýarlar. Özümiz ine biz jenaýat iş etdim, barlaň men günäkär bolsam, ine meni basyň diýse, ony alyp urup öldürýär. Soltan e, neme, Süleýman nätdiler? Daşoguzly biziň çempionymyzy. Şu ýaly aktiwistler basýarlar. Türkmen halky indi gözüni ýumup seretmeli däl hemme zada. Gulagyna gurşun goýup seretmeli däl. Kim size ho bu biziň patyşamyz ine Türkmenistan ösýär diýse, şony ukudan turzuň. Bolmasa bizem ukladýar şol. Sabyrly mähirli sözler bilen. Biz realno ýaşamaly. Biz betbagtçylykda. Iki sany bihepbe, A harpyna şermende, hiç zada düşünmeýän, ykdysadyýetde, syýasatda düşünmeýän adam bizi katastrofa eltdi. Indi bütin dünýäni aýlanyp Gurbanguly Dubaýa gitdi pul sorady, başga döwletlere gitdi pul sorady. Indi Eýrana, bütin dünýäde iň bir izgoý şo döwlede gidip pul soraýar, karz. Türkmenistanyň ykdysady tarapyndan nähili pese düşenini gördüňizmi indi? Gizlin gidýär. Hiç ýerde ýaňky informasiýa ýokdur. Azdyr informasiýa. Ine şu ýaly ýagdaýda Türkmenistanda maňa jaň edýärler. Daşoguzdan, Marydan, Lebapdan, Myrat aga biz-ä ýadadyk. Bir-birden MHM-şikleri, polisler tutup öldürip başlajak diýýär. Häkim-ä birinji öldürjek diýýär. Ine biz demokratik oppozisiýa. Biz size kanun ýolda ýöräň diýýäs. Ýöne halkara adam hakyny goraýan jarnamada aýdylýar, eger-de bir halk öz haklaryny gorap bilmese, öz azatlygyny alyp bilmese, bir topar ýa bir adam şol azatlyklary özi alyp haklary bozýan bolsa, onda halkyň islendik ýol bilen şol azatlyklaryny yzyna almana haklydyr. Üns beriň. Eger-de polis dubinkaly, pistoletli ýa pistoletsiz gelip, korçkasyny görkezip, 50 bolup, 2 sany, 3 sany adam akidip, urup-urup öldürip ýören bolsalar, bikanun ýagdaýda. Oňa-da Gurbanguly bilen Serdar görkezme berýän bolsalar. Eger-de MHM gizlin ýagdaýda siziň daş-töweregiňizde ýaňky şantaž edip, bir topar etmedik işleriňizi size boýnuňyza atyp, üstüňizden ýaňky şantaž edip pullaryňyzy soýýan bolsalar, talamançylyk edýän bolsalar. Eger-de MWD-de ýörite ugalownyý rozysk, awurlar, entäp bihepbeçilik edip, şantaž edip, gyzlary zorlap, ýalaňaçlap ýörän bolsalar, bizde informasiýa köp. We eger-de şoňa gudasy, ýaňky Serdaryň gudasy Hydyrow şo sözi neme edýän bolsa, onda hormatly watandaşlar türkmen halky nähili öz haklaryny goramaly? Aýdyň maňa. Eger-de biri kanunlary bazyp, bespredel edip gelýän bolsa, sen ony gül bilen garşy alyp ýeňilmersiň. Ýa-da konstitusiýany görkezip ýeňilmersiň. Şoň üçin türkmen halky nähili göreşmeli, indi öz ýoluny özi saýlamaly. Biz size diýen zadymyz ine demokratik oppozisiýasy. Diňe kanun ýollary bilen gidiň. Ýöne gynansak-da kanun işlänok Türkmenistanda. Ony işledenoklar. Kim işledenok? Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň özüne milli lider diýen bir kezzap Gurbanguly we onuň elindäki hukuk goraýan guramalar. Onda näme galýar? Özüňiz pikirleriňde netije alyň. Wagt geldi. Biz 30 ýyllap göreşmeli. Biz derrew meseläni çözmeli. Biz her wagt halkyň ýanyndadyrys. Demokratik oppozisiýa. Sebäbi biz halka ýol görkezmeli. Biz halka şu betbagtçylykdan çykaryp, täze demokratik ýolda gider ýaly sistema goýmaly-da, halk alyp gitmeli. Siz nähili göreşseňiz, biz hökman ýanyňyzda sizi goramak üçin. Elimizden gelenini ederis. Şoň üçin özüňiz netije alyň. Nähili göreşmeli, nähili etmeli? Men öňem aýdýan, üýşüp Türkmenistan bolup nägillikleriňizi bildiriň. Men bir topar ýollaryny düşündirip geçdim. Million ýollar bar. Haýsy ýoly saýlasaňyz indi haklysyňyz. Sebäbi Türkmenistanda hak bilen özüňi, öz azatlygyňy, öz haklaryňy gorap bolmaz. Sudlar işlänok, korrupsiýa, prokuratura özi bozýar hemme zady. MHM halka garşy işleýän gurama, terroristler. MWD zombiler, olara ýokardan buýruk gelse hezil edýärler. Ynanyň, siziň haklaryňyzy goraýarlar bular, sizi bular ýaňky başgalardan goraýar. Üns beriň, näçe sany Türkmenistanda ogry bar we näçe sany şul gulluklar bar. 14500 sany moşennikler bar, ogrular, sizi talaýanlar, polisler. 9000-a golaý MHM-şikler bar. Şulary goşsaň, 23500 sany talamanlar bar. Aýdyň maňa, günde 23500 sany ogry köçä çykyp sizi siziň zatlaryňyzy ogurlaýarmy? Ýa sizi öldürýärmi? Ýok. Ine ogrular, ine kezzaplar, ine sizi gynýan talamanlar. Indi nähili şulara garşy göreşmeli? Her öý, her köçe, her kwartal, her şäher, her welaýat, her etrap, her kiçik şäherjik, her obajyk özi strategiýa gurmaly, özi saýlamaly. Birleşiň. Birleşip bilmeseňiz indiwidualno göreşiň. Göreşmeli. Bular bizi katastrofa äkidýär. Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow ýalap, olara hyzmat edip ýören organlar sizi hiç wagt gowy durmuşa eltmez. Ynanyň. Ine şu durmuşa getirenler ine şular. Şularyň elleri bilen edildi şu zatlar. Bularam näme? Kasam aýtdyk, watan goraýas, ine biz Türkmenistany goraýas diýip ýalan aýdýarlar. Pohypdyrlar. Men size görkezeýin, ine Fransiýada, mysal üçin, men size görkezeýin. Ine şolam bir köçe, ýene bir men size ýaňky bir wideo görkezeýin. Nähili ine şu ýaly halk haklar bozulanda beýleki döwletlerde nähili adamlar haklaryny goraýar. Men size görkezeýin şol wideony. Bir minut. Ine üns beriň. Hormatly watandaşlar, üns beriň. Ine nähili Ukrainada halk öz haklaryny gorýar we konstitusiýasyny berjaý edýär. Hiç kime gidirtmeýär. Ine şu deputat bilen nädýärler şular? Ýörite deputat gelip, ýaňky Türkmenistandaky deputatlar ýaly bir topar Arkadaga şöhrat, Arkadag bar biz bar, bir topar bir bolgusyz zatlar aýdýar. Ýaňky garaňky ertekiň şert şertlerini aýdýar. Ine serediň näme edýärler? Ine şu ýerde şul adam musura salan ýaragly adam barmy? Ýok. Hiç kimiň ýaragy ýok. Aýallaram bar, çagalaram bar, erkeklerem bar, hemmesem bar. Bular öz nägiliklerini ýazyp görkezdiler, ýaňky aýdyp görkezdiler, zat ýok, musura saldylar şony. Seň ýeriň musur, sen sebäbi musur, sen biziň haklarymyzy sylaňok, sen jellat diýip şuny goýdular. Hormatly watandaşlar, gördüňizmi, telewideniýede bar. Hemme zadam bar. Näme, şular watan dönüklerimi? Ýok. Kösenýän, öz haklygyny goraýan halk şul. Başga alajy ýok şuň. Indi şoň üçin şeýtmeli bolýar. Her hili ýaňky kanun esasynda gorap gördüler özüni. Ine, alýarlar, musora dykýarlar. Sen bize hyzmat etmeli, sen biziň haklarymyzy goramaly, sen gelip arkadag parkadag diýip bir topar zatlar aýdýaň diýip, ýaňky Ukrainiň şertlerinde Ukrainiň ýolbaşçylaryna ýaňky sen hyzmat edýäň bize hyzmat edeňok diýip musur edipdirler şuny. Indi beýleki wideo serediň. Bulam Şul adam Rudenko ýaňky Ukrainada sosial strahowaniýa ýaňky sosial strahowaniýasynyň welaýat boýunça ýolbaşçysy. Bir işgär, wezipeli adam, hökümet wezipeli adam ine. Seret, siz pullary, çagalaryň pullaryny ogurlaýaňyz, siziň üçin ol gowy, ýöne biziň halkyň soraglaryna jogap berip bileňzok diýip, ýaňky muňa sorag berdi. Ine muny göterip, ýaňky Siziň hakyky bolmaly wezipäňiziň ýeriňize sizi eltýär diýýärler. Ine şul ýaly halk öz güýjüni görkezýär. Halk hemme zatdan ýokarydyr. Konstitusiýadan hem ýokary, döwletden hem ýokary halkdyr. Şul wezipeli adamlar halka hyzmat etmeli. Ine şony şu ýerde görkezdiler şoňa. Seň ýeriň şu mutur sebäbi sen çagalaň puluny ogurlaýaň diýip. Indi başga wideo, bula bolýa Ukraina diýeli, Ukraina ýaňky prawy sektor ol bul halky gaty aktiw biz ýaly däl. Ine serediň başga başga döwleti görkezeýin men size. Indi şu ýerde-de bir deputady ýaňky Ine şu ýaly Ukrainada deputatlary musor baklara sokýarlar-da, siz şu işiňiz şul. Sebäbi siz diňe hapalaýaňyz döwledi. Siz konstitusiýany goraňzok, siz haklary bozýaňyz, siz alýaňyz halky diýip ine şeýdýärler. Indi serediň, indi Ýewropa döwletlerine seredeliň. Şular näme edýär? Ýewropada siziň bilşiňiz ýaly fermerler, ýagny oba hojalykda işleýän adamlar kiçijik hojalyklary alyp, pardon, galyp, ine ýollar beklediler. Ine bizem şolary goldaýas. Biz aýdamzok ýollar başga biz bilýäs. Ine serediň häkimlikleriň öňünde bular ýaňky musor pakryşka getirip şolaryň gapylaryny bekleýärler. Şular işe gelmez ýaly. Sebäbi olardan tolk ýok. Ine öz arzylaryny şular aýdyp gördüler. Öz arzalaryny protest edip görkezdiler. Hiç kim üns berenok. Üýşdüler-de tehnikany köçä çykaryp beklediler hemmäni. Elbetde ömürlik däl bir bir hepde iki hepde we öz aýtjaklaryny öz isleglerini ýetirdiler. Ynanyň hiç kimi basmadylar. Bular watan dönükleri däl. Bular hökümede garşy däl. Bular öz haklaryny goraýar. Sebäbi aýdyp gördüler. Eşitmedi hökümet. Protest edip gördüler. Hökümet eşitmedi. Bolýar siz eşideňizokmy? Ine biz başga ýolumyzy saýlaýas. Bulam kanun ýoly. Saýladylar boldy. Indi biz Türkmenistanda aýyt gördük, diňlemedi. Nägiliklerimizi bildirdik häkimlige, diňlemedi. Biziň haýsy ýolumyz bar? Özüňiz saýlaň. Haýsy ýol galdy? Biz size diňe kanun ýollary diýýäs. Saýlaň ýollary. Ine serediň, şul mallaryň pohlary bilen ýaňky häkimligiň ýaňky zdaniýasynyň ýüzlerine syçraýarlar. Ysy barar ýaly däl. Şulary işlemez ýaly edýärler. Sebäbi biz size haýyş etdik. Hat bilen ýüzlendik, konferensiýa geçirdik, prezidente ýüzlendik, üns bermediňiz. Biz protest edip görkezdik, manifestasiýa geçirdik, üns bermediňiz. Alyň indi, diýip, ine, şul adamlar öz nägilikleriniň derejesini galdyrdylar. Şeýdip, frans hökümeti şunuň ýaňky basylýar-da, ýaňky şunuň isleglerini kanagatlandyrýar. Ine, Ýewropada şeýdilýär. Belgiýa, Germaniýa, hemme döwletler, ýaňky diktator döwletler, ine, Fransiýada wsýo, ýykyldy Fransiýa. Pohypdyrlar. Şolar bir hepde sakladylar, öz isleglerini kanagatlandyrdylar, hemme zat işläp dur. Ine men ýolladym, ýol bekli, bir ýere 3 sagada derek 24 sagat sowmaly boldum. Men gollaýan, men olara erbet zat diýemok, sebäbi olar öňünden aýtdylar. Plan wagtdan plan wagtda biz ýollary bekläris, biz hökümetden talap ederis. Adamlar üns beriň diýip. Men ters ýola çykdym. Çykmaly däldim, garaşmalydym. Düşýärmi? Şonuň üçin biz solidarny, biz golýas olary. Ine şul adamlar ne watan dönükleri, ne hökümete garşy öz isleglerini, öz kanun haklaryny gorap çykyş edýärler. Bular patriotlar. Hakykatdan hem watan üçin hyzmat edýän adamlar. Şonuň üçin bulara polisam ýanynda durup hiç zat edenok. Üns beriň. Gördüňizmi? Bizi diňlänoklar, biz täze derejä çykýas. Ine şul awtobanyň köçesi şul. Şu ýerde şaşlyk edip, ýa bekläp durlar, ýylynyp. Halkam şulara kömek diýip, ýa öýlerinden naharlar, sendwiçler getirip gidýär. Şu ýerde ýazylgy, siz importasiýa etmäň, ýagny import getirmäň, biziň içinde çykarýan zatlarymyzy bar bolansoň sen şu zatlary ýagny daşyndan getirmäň diýip talaplaryň biri şul. Üns beriň, şul adamlara hiç kim pul bermedi, hiç kim hiç hili garantiýa bermedi. Öz-özleri ýaňky dilleşip öňe çykdylar. Hatda her etrabyň adyny ýazyp gelýärler. Men plan etrapdan diýip öňünden ýaňky adynam goýýarlar ýaňky traktoryň öňünde ýaňja gördüňiz. Ine serediň. Ine serediň. Departament de Lot et Garonne. Ýaňky şul Lot Garon znak şul. Znagy kesip alyp ýaňky traktoryň öňüne ýelmediler. Ine biz plan etrapdan merkeze barýarlar Pariže. Onsoň siz gülýäňiz ine Fransiýa ýaňky bular ýaňky gomoseksualistler zat diýip. Şulaň durşy ýaly dünýäde azdyr halk. Ýüz ýyllap Angliýa garşy göreşdi. Şu ýaly mert durýar gerek ýerinde. Biz türkmenler aňarymyz bet, aňarymyz güýçli biz şuny başaramzok. Şonuň üçin beýleki halklara dil ýetirmäli. Kemsidmäli. Biz şonça-da bolup bilemzok. Görýäňizmi, şäherdäki oturan adamlar oba hojalykdaky, ýagny proteste gelýär, bular düşünýär, garşylyk görkezmeýär. Bular düşünýär ýagdaýlar agyr, bir-birine solidarny, bir-birini goldaýar. Biz näme? Bikanun ýolda bize ýöräp öwretdiler, biz bikanunçylykda gezip ýaňky neme edýäs? Korrupsiýa goşulyp korrupsiýany ösdürýäs. Goýmaly şo zatlary, ýitmeli şo zatlar. Ine şu wideolary özüňizem görüp bilersiňiz hormatly watandaşlar. Men indi efirimi jemläýin. Sebäbi eýýäm bir bir ýarym sagat häzir Muhammet Döji bilen biz çykyş etjek edil bäş-on minutdan neme etmäň efirimize goşulyň hormatly watandaşlar. Bize laýk goýuň, wideolary paýlaşyň. Biz siziň üçin işleýäs. Men şul gepleşigiň ahyrky diýjek zadym, ýaňky diýjek zadymyň manysy näme? Hormatly watandaşlar. Biz ine üç ýyldan bäri sizi protestlere çagyryp geldik. Biz haklaryňyzy gorarys diýip geldik. Biz indi ýaňky öz nägilikleriňizi welaýatlara, häkimlige bildirip diýip geldik. Biz 30 ýyllap sizi çagyryp durjak däl. Biz meseläni çözmeli. Nähili çözmeli? Men bilemok. Ýöne biz çözmeli. Her welaýat, her etrap, her oba, her köçe özüçe çözmeli. Şonda 23500 sany organlar ýaňky gije turaňda tarakanlar kuhnada ylgap ýör-ä, şol ýaly ylgarlar şoňa gaçyp. Nirä sypjagyny bilmezler. Şeýle biz düzetmeli döwletimizi. Eger-de biziň güýjümiz bolmasa, ýaragymyz bolmasa, biziň arkamyzda güýç bolmasa, onda biz her ýerde şular problema düzetmeli. Men öňem aýdyp gelýän, sabotaž ediň. Hökümede boýun almaň, sebäbi bular banditler. Bular talamanlar. Polis beýlekä getirmäň köçäňize. Bar ýok boluň diý. Bärik gelip biziň haklarymyzy bozmaň, bärik gelip şu köçede haklary bozmaň diýip düşündiriň şolara. Biz size garşylygymyz ýok, ýöne size etdirýärler şony. Şonuň üçin gelmäň bärik diýip öz köçe-köçe oboronany saklaň. Boldy indi wagty geldi. Biz konstitusiýany goramaly. Biz haklarymyzy goramaly. Konstitusiýa biziň şu döwlet gurluşynyň fundamenti. Eger şoň üstünde, biziň fundamentimiziň üstünde Gurbanguly küşt depip ýöräp ýören bolsa, onda biz nähili bagtly bolaly, nähili ýaşaly? Ine men şul mesažy size ýetirjek boldum şul çykyşymda. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz indi oýanmaly, biz Indi köpe çekmeli däl. Biz meseläni çözmeli. Wagty geldi. Şunuň bilen men efirimi gutarýan. Siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk arzuw edýän we öz ýoluňyzy özüňiz saýlaň. Pikir ediň her wagt. Maslahatlaşyň. Öz araňyzda ara alyp maslahatlaşyň. Hökümede sorag beriň. Gördüňizmi Gurbanow näme görkezýär? Gördüňizmi halk nähili ýagdaýda? Siz häzir halka goşulmasaňyz, görersiňiz, graždan uruş turar. Biz size graždan uruş tur diýemzok, turduň diýemzok, ýagdaýlar erbet. Siz özüňiz turmaly borsuňyz. Biz öňe seredip, öň öňdäki problemalary gyra aýyrjak bolup size düşündirýän şu zatlary. Ölüşip atyşyp başlarsyňyz, şony etmäň. Gerek däl. Gowusy bileleşip bir düzeliň şu döwledi. Iki sany kezzaby tutup bütin dünýä ýaňky kletka salyp görkezeli. Kim şol tohumdan öňe çykýan bolsa, Ogulgerek gelneje öňe çykýanam bolsa onam salaly kletka. Görkezeli. Sebäbi ol Ogulgerek gelneje kezzaby gollap şoňa status berýär. Olam bir bidüzgünçilik. Olam bir diktatora garşy göreş däl, diktatory gollamak göreşi. Ýallaklar, çepekçiler hemmesi jogap bermeli. Näl şu güne bizi getirdiler. Biz ýöne hemmesini ellemeris, esasysyny biz elläris. Ine, şunuň bilen men öz çykyşymy gutarýan. Edil bäş-on minutdan biz Muhammet aga bilen çykyş ederis. Russiýa tematikasy boýunça Russiýada Nadeždin diýip, Boris Nadeždin diýip bir arzuw bardy, şul Putini aýyrar, ýagny täzeler Russiýa. Ýöne şol arzuwam ýykyldy. Şonuň üçin men size aýdýan, indi hiç zada garaşmaly däl. Indi biz hereket etmeli. Boldy, wagty geldi. Sag boluň, indiki gepleşiklere çenli sag boluň.